Salam gaderly vatandaşlar, salam mehriban igleşler. Yine bugün öz vatandaşlarımız bilen şu yere yığınlaştık. Türkmenistan'ın yağdayı vardı, yankı yer sular vardı, şorlap yatan yerler vardı, topraklar vardı. Seredilmeyen şu derece düşün toprağımız vardı, bir azıcık morsa, gıytgıcık morsa bir gurrun deşlik geçirmekçi. Yine şu yerde vatandaşlarımız geliptirler. Hem salam vatandaşlar. Salam hemmäge geçýärşi. Selamun aleyküm. Salam hemmäňize geçýärşi vatandaşlar. Salam hemmäňize geçýärşi illeşler. Salam hemmäňize hoş gördük. Şuň bir yarım saatda bolsa gymmatly wagtyňyzy bide sarp edip gelipsiňiz. Şoňa da men taňyrlygyny aýdasym gelýär hemmäňize. Ne bugün biz siz bile birinji gezek gepleşip geçirýäs ýigitler. Bugün ne etjek gurrumyz şuňky gepleşigimiz yer suwlar barada, Türkmenistanyň zyňylyp yatan yerler barada, şor basyp yatan yerler barada biraz aýdyp geçeliň. Sebäbi eýesiz yer eýesiz bolanyna ne şular ýaly güne düşýär. Yeriň ýagdaýy. Şoň üçin nädir aýjahana söz bereliň. Belki bilýän datlary bardyr, şu barada aýtjak datlary bardyr. Aýjahan başlygyny. Salam gaderdan ildeşler, eziz vatandaşlar. Hemmäňizi şu gepleşikde hoş gördük. Şunki gozgajak gepleşigimiz esasy bir agyrly, iň bir zerur diýip hasap edýänler. Sebäbi biziň bu gepleşigimiz gaty zerur. Çünki biziň ene topraklarymyz gaty zaýalandy. Sağlam çıktı diýsem boljak da ýok hasaby. Toprağını esasam toprağı har etsen ol ýylgyny ähli insanlary hor edýär. Sen onu harlasan, toprağı harlasan ol gaty hor edýär. Doğrudan biziň halkymyzy gaty hor günlere getirdi şu wagt. Kyn günlere getirdi. Çünki yerden hiç zat alıp bolanok. Yerlerimiz gaty bir iň bir nemme derecede horlandy da, ýanky şorlaşdylar. Şor dul, yerin ýüzüne dul ýagdyran. Türkmenistanyň ähli ýerine şu dul. Yerlerimiz gaty zaýalandy. Sebäbi olam eýesizligiň eýe göz bilen seredilmän şeýler şu. Men gözüme gelýän 90-njy ýyllardan aňyrda biz çağa kap yerlerimiz gaty gowdy. Şu kesewiňi dürtseňem gögörýän yer bardy da, yerimiz şu derejede gaty gowdy. Sebäbi biz özümiz çağa wagtymyz daýhan maşgalasyna önüp ösemizsen görýän zatlarymyz törek taşymyz ekinçilik, gök, ýaşyl bağ, bakça iň görýän zatlarymyz şoda çağa kap. Biziň edýän işlemizem şoda okudan gelibem şu öý işlerini kömek edemizde. Esasam men kakam özi daýhan bolan adam da toprağa gaty berilen adam. Toprağa her kimen berilendi o döwürde. Her kim jan ten bilen ýapyşýardy. Her bir öýde mekkejegön, ýorumjy, başga da öýe gerekli ekinler, kän eklerdi. Biz olary ýygnamana, toplamana köp kömek ederdik. Şonu görýän da yerlerimiz gaty gowdy. Şo diýene toprağa, şo kesewiň dürtseňem gögörýän gyzyl ýaly toprağymyz bardy. Birem yeri güýsürmeseň ýüzsür diýilen bir dana sözler bardy. Şo güýde yerlerimizi sürüp, suwlap, ders dökünlerini, organik, mineral dökünleri köp berip yerlerimizi bir imitlendirýärdiler da. Yere gatyp gowy göz bilen seredýärdiler. Jan ten bilen yere berilen adamlar kendi. Ya o döwür
yerlerimiz gaty nememi şu wagt bir hili yeri yankı halkımıza el yeterli däl da yeri hem satıp berýärlermine hili yere hiç ili bir erksiz da bir halkımız erksiz ýalda şu yere seretmek bolanma seretjek bolsa hiç ili bir mümkinçiligi ýok ýaly şu yeri satyn almaly. Ähli zat pulo nemedilenden dip pikir edýän şu yere de eýe gözü bilen seredi bilen okda halkymyz. Ýoksa daýhanlamyz kendiň pomidor, gök bakça önümlerini kän ekýän daýhanlamyz var. Daşul topragy, lewap topragy, mari da batyr. Türkmenistanyň haýsy tarapyny bir şu Balkan tarapyny diýmesen yere bir kän sereden oklar olar daýhançylykka kän berilen däldänim maldarçylyga köprek üns berýän millet de o tarap. Başga vilayetler alamyzda hemme vilayetin adamları, yaşayıcıları yere gaty gowy seredýärler. Esasen Daşulda köp men görýänim Daşulda. Sebäbi pomidor ekýän hojuluklar var, maşgalalar var, şolar kän ekýärlerine. Şolara diýjek zatym şu yere seretjek da şolar ýöne hiç ili mümkinçilik ýok şolara. Döwlet tarapyndan, hökümet tarapyndan bir azat goltugy kömek bolsa, hasan gowy seretjekler. Doğru. Şol bir soragym da yere seretmäge halk gorkýan ýaly görýänler men düşünjüm boýunça. Şol şeýleräkmi halk meselem yere seretip başlan wagty bulam hökümetem gelip elinden alaýjak ýaly şolar ýaly gorku bolup bilermi halkda? Elbette bolup biler. Sebäbi daýhan pahyraşma hal buğdoy ekýärler elinden gaňryp alýar buğdoyny. Eken buğdoyny. Soňam öz maşgalasy üçin, hojulugy üçin bir gök bakça ekjegen bolsa o ýeri beren aklar ony. Pul bermelisin sen. Pul talap edýär, brigadir bolsun, kolhoz başlyk bolsun, häkimler bolsun, häkimligiň adamlary bolsun. Ya ol nemen tehnika yetmeýär ýa-da şu yeri halka bir rahat beren oklar da şonu. Neme Gurbanaga soragym. Rahat ulanyp bilen oklar. Hakyky şol Gurbanaga soragym men şu meselemine ol jaý salsyny yer mellek yer bölüp berýärler de halka bolin jaý salyp bolandan soňam elinden alýarlar jaýyny ýykýarlar bu yer diýe öňkü geçenki diýe hakim paýlapdyr diýe bu yer diýe bir kanuna laýyk däl işler edipdir diýe yer diýe ýygyna gaýtaryp bermeli hökümete diýe salynan jaýlaryndan ýykyp elinden alýarlar. Inni şular ýaly yerleri eken ýagdaýyny ekmek üçin ýanky yer mellek yerler berilýär da 1 hektar ýarym hektar. Şonu näil pikir edýärdi Gurbanaga şonam alıp işläp başladyk elimizden alarlar diýen düşünjesi barmy halkyň bolup bilermi? Näme watandaşlar ýene bir gede salam. Türkmenistanyň döwlet guruluşy ýok da düýüp götür. Öz başyna bir hojaýyn kän. Edenetdilik jaýyňam ýykýarlar olar. Mellek yer berildi. Mellek ýeriňem elinden alýarlar. Öň bir düzgün çykdy. Näme bir täze düzgün çykdy diýip ene şeý edip o daýhanlary köteýärler, gaterbet köteýärler. Onuň mysal üçin aýdaly men bir bilýän zadymy, gören zadymy aýdaýynna. Ene gawun garpyda ekýä şeýle urgu gawunlamyz bardy. Ýygyň edil dodaklaryň ýara diýärdi. Garpylar hem şeýle bir çalyp bıçagy bir dürtseň tatyrt edergiler set edip. Pomidorlar, hyýarlar hem hem şeýle ýaman gowdy. Yerlerimiz hem gowdy o döwürler. Indi şeýle binde daýhan öz garpydyny bir badary zada bir ekidip satjak bolsa, ýolly gaýtaklap şoňa o bir insaply bir
5 tane garpydalar insapdydan plança pul berdi şeydip nalog salyşyp şu ýagdaýlar şeýle. Badara barsalar badarda ha men badar kom diýip şol bir kiçirak ýerde satjak bolsa olam pul alyp getir. Inha daýhanyň ýagdaýlara şeýlerek onun ýygynem ýene sonra öwrteňiz ýene aýtjak zatlar bardyr. Ýene goşulyp biler. Bolar. Ne şu serdary men soragma şuýurdy. Ine meselem men ýadyma düşýändat marin territoriýalaryna da adamlar yeri alýadylar da şo ýerden bir özüne bir kiçirak karhana gurýadylar da. Kerpiçden bolsun, başga materialdan bolsun gurýadylar, meselem özüne kiçirak kafe açýadylar. Ya bolmasa şo ýerden bir konserni ya nime kalbasa çykarýan bir kiçirak bir karhana açýadylar. Ya ýene şoňa meňde satýar, ya bir restoranjyk, kafejik açýadylar da şoň territoriýalaryny gowlaşdyrýadylar. Şoň özüne degişli territoriýalary bar. Zabordat goýup owudanlap içine gök, ýaşyl ýerhildatlar ekip güller ekip daşty gorana owudanýadylar da şol özüne müşteri çekmek üçin özüniň edýän işiniň höwesli bolýardy adam şu bir iş edip başlanna bir özüne bir karhanaçyk açanna höwesli bolýar adamyň. Şunça ýetsem bir beýsem zaborlarynam her hili ýanky gıralarynam barjurlarynam daşlarynam çennem owudanlap goýup renklep kraskalap şolar ýaly adam bir iş edjek bolanda höwes bilen ýapyşýar. Şol höwesini içiniň bagam şoňa degişli. Şo howlusy bar bolsa şo bagyna çenne teredip gowy teredýär da sebäbi özümiňki diýip düşünýär da. Şol adam şoň üçin şeýle teredýär. Siz näle görýäňiz şol elinden alnanlar şol meselemine alýarlar diýende şol nemänem açan ýa-näme açdylar şol karhana açdyn özüne firma açdyn gelip azar berip daýat durýarlar diýende şol siziň pikiriňizçe adamlar nemedenler şolar ýalak bolanda gowy serederlermi? Degmen bir azar bermän nemeseler adamlar näile ki özüni alyp barar diýenki özüniň biznesini, özüniň karhanalaryny näile ýürederdiler ne? Siziň pikiriňiz? Salam vatandaşlar, ýene bir gezek. Indi ştaýda onlar belä geçdiler. Öýde ýurdumyň watanymyzda elden edilen ýürüýte sistema, ýani halkyň eline aýagyna atlyşyp duran sistema bar da. Bu zatlaryň sana otursan meseleleri, kynçylyklary da sanardan köp ýygy geljek. Albuny indi nesip bolsa täze Türkmenistanda maňa bir çözügüt näme diýen bir sorag wadaşdaýda. Ýani daýhan bolsun, maldar bolsun, ýeri, näme sowy, topragy şolaň halkyň özüne bagyş etmekge. Öňem halkyň elinden alynan suwlar, topraklar, mallar hak eýesine gaýtaryp bermeli. Şunuň ýaly ýagdaý bolsa, her bir işe wür bolsun, daýhan bolsun, tapady ýok maldar, öz kämilleşmeginiň ugrunda jan etjek. Şu internet diýen bir zat bar, uzak gitmek ýokman däl, ýurt söküp hemme informasiýa başda içeride bar. Ine iň wärkisine biziň suwumyza seretseň Türkmenistan suwuna şol gadymdan näme gelen gara usul bilen suwarylýar. Bulam näme ýer getirýär? Şu ýerleriň sorlama bilen. Onuň zey kanallar zatlar indi olar problemi köpelik duwaty da esas aýdyljaklar. Yerler sorladyar, keselliýär bilen yerlenmez topraklarymyz. Ösýän we ösüş ýolundaky ösen ýurtlara sere daýmaly şuňa çözüm gözlejek bolsaň hiç olsun Ukraina'da bolsa näil ýagdaýda irrigasyon sistemleri işleýär. Ene İsrail Izrail döwleti, ene olaryň ýagdaýy nähili. Bular onuň üçin bir etjek bolsaň nesip bola täze Türkmenistan'dan şu zatlara çözüm tapmaly da. Bu işleri elbette spesialist adamlar has ölçevlirak maliyet tarafından, iqtisadi tarafından hemme adany dogry ölçäp, ýyllar boyu
ulanmaly, yatırım yapılmaly, buna bir giden maliye serişteler harcanmaly da. Nähil ýagdaýlarda howada gormalymy ýa betonla toklar çekmelimi, damlama geçmelimi nirde. Nirde ýağmurlama ulanmaly, bazatlar spesialistler has boýla. Üstade bir çözüm altyapysyny ütgetmeli, reform etmeli. Öňüm bir aýdyl geçildi gepleşiklerde saparaga da dawy ýurtda wagty oden depe tarap seretseň başga wagtdan daha şowdy ýoluň orunda intem hälam izler var, şo taýda toklar var, ýani suwar sistemalar var. Täze kamil görnüşinde şol başlanan ekenda. Indi ol yerlemedem ýa kesel diýdik, sorlatdyk. Ene şo zatlaram ultrafiolet abluçene diýen bir zat bar da. Ene şol bagada ulanıp bolýar eken, şuny haýwanlara da ulanıp bolýar. Suwa da ulanıp bolýar. Suwa vitaminleşdirýär, içiniň mikrobyny öldürýär. Ýene baga ulansaň mörmöjekler öldürýär. Ýene şonaly haýwanyň emesden içinde ganda virusyny arasalýar. Hatta bunu adamlar da ulanýarlar, alim adamlar. Şoň men bir wada şundan warat aýtjaklarym. Tuvalama, Serdar, siziňe görýän oýun şu ýer suwdan başyňyz çykýany meňde gatgowy. Şu Serdaryň nemesine bir kağıt goşsam mümkinmi bolýar? Aha, aýdy ber. Şu ýaňy diýdiňiz da, şu halkymyza hemme zat el ýeter berilmeli, rahat, erkin, azat bolmaly. Yer suwam başga zatlaram, ähli zatlary halkymyza şeýle peşkeş bermeli da. Hususy eýetçiligine bermeli esasy. Aýtjak bolýan zatym şonu ösür. Ýaňy diýdiňiz da, şu mysal üçin bir kärhanany ödünki bolsa, nädip ýapyşýan janyň teniň bilen, maşgalaň bilen, bütün janyň teniň bilen şoň içinde ýaşap, şoň içinde şonu öldürmek, şonu bir peýdal tarapyny halka ýetirmek, peýdaly bir iş etmek diýip düşünýäňde. Şoň üçin esasy hususy eýetçiligine hökmany geçmeli bil. Sebäbi häzir iň bir Türkmenistanyň ähli taraplaryny, ähli ýerini supermarketler işleýär. Şo supermarketler aslında şu Türkmenistan gurbanlygyň ýegenlerine patçinýony diýär, şoňa näme diýilýär, bagly. Şoňa bagly, şolardan ruhsatsyz hiç ýeli çök başy gymyldanok diýär. Men bir esasy bir gatnaşýanym bilen supermarket we Krasnoyarskda. Aslında şu aňyry düýbi şolara bitýär. Şu bolanok şu bir adam iň esasy ştaýda hususiýete berilmeli. Halka emin erken bir ulanar ýaly bir nemedir ýaly şonu aýtjak boldum men esasy. Şonu etmeli. Täze Türkmenistanyň hökman şonu gödegine tutmaly. Dogry, hakly. Hususiýetçilige berilmeli da. Şonu ösür. Oba hojulgam ösür, ähli pudak deň derejede ösür şonu. Ştaýdadyr Serdar goşşok diýär bir zat. Ştaýda watandaşlar ýaňy bela keçekdadym bir esasy. Indi gelecekde reforma ediljegi nähip bolar Türkmenistanda, olar belli. Mälim bolup durur. Ýöne ştaýdan häzirden ben aýtjakdym watandaşlarymyz olar içinde, olar daşynda, olar öz gurnuň ustatlary bardyr şu ýer suw meselesi boýunça. Şol ýani näme tekste ýazýarlarmy ýa çiwa doldurýarlarmy şol edilmeli we ediljek işleri şu zatlary öňünden taýinlap goýsalar da ustad adamlar şolar ondan täze Türkmenistana baramyzdan bir pikirlenip oturmadan, wagt ýetirmeden durmuşa derrew giriş giderýärler şol täze sistemalar. Şonu berilejekdim. Gatdy dogry, o welledin, gatdy dogry. Şu ýerde men murada ýetirmesim gelýär. Ine bizine ýaşka studentler, sizden bilýänsiňiz onu, studentleri ortaýda tarap alyp gidýärler, stroýatriýat diýip. Ondan şu ýere baramyzda aýotda kartoşka ýygdyrýarlar, pomidor ýygdyrýarlar, nemede, ortaýda neme önümlerde. Ondan bizi neme akıtıptılar.
Astrahan diýen ýere kartoşka ýygnamana. Onu her ýylam Tomsk akadýetler studentleri. Şo ýerde Poliýada men birinji gezek gördüm. Giden Poliýa bolyn bir hili traktor ýaly bir zat ýörep barýa. Ýoşlyk bilen ýörýär. Ol tizlik gat haýal. İki tarapyndan uzun ganat gidýär. Ganat gidýär şoň daşda öre şo gidýän ganat iki tarapyna deşik bolmaly. Şonu sepelep barýar suwy. İki tarapyndan şeýle gidip barýar göni. Poliýada gat ulla. Ondan şu iki tarapyna suwlap gidip barýar deşik bolmaly. Şo giden turbo. O ganat ýaly bolup görnýär daşdan. Ona men aýdýan, "Be, bulan ütgeşik nemesem, ýosam Orsiýet bilen şowat saýwy döwürde. Türkmenistanam şu golasyna da Orsiýetdim oýun şoňal traktor diýen ysda Türkmenistan näçe beren oklar kapyda diýen. Türkmenistan näçe şular ýalyp suwlap bilen okka diýen. O suwmysam uruş ölüşük bugün bu goňşy ýaksa ýapdyn ertes o goňşy ýapýar mellegini. O goňşy giýje turup ýapýar goňşynyky ýapýar da özüninkini atýar ýerden turýar on ýapykda on kaçykda o fewş ýalar ikisi. Ana suwmy sen alypsyň men şu giýje men ýapmalym diýip. O giýje turýar da gitýär da ýapyk gaýtýar onkyny goňşynykyny özüni atýar da şeýdip biriklerine şoňaly. Şoňaly uly giden gektar ýerlere dagy şoňaly uly traktorlar bolmaly. Men aýtýan Murada ýüzlenýän. Näme ka bizde ýok şular ýaly sistema? Ýabam ka bizde. Men var iraq çykypdyň da Türkmenistanyň bilemok. Belki badyrmadyr. Şolar ýaly suwarýan aparatlar. Gatully kan nemeken ol. Ganatly edir. Samolyot gonan ýaly ýöri kaptana şeýde suw çyryp gidip barýar suwlap. Epesli beýlesi näçe metr dagyn alýa gurşap ödüni. Bir gezek şeýde geçip çykanyna epesli ýer suwlayan eken. Şo barada Murat aýdyljak, aýtjakdadyň. Belki gabat gelendiň. Şo biziň ýerlemede şular ýaly edip suwlansa da etse. Neme Muradyň sesi ýapyp. Murat, borana Murat neme? Muradyň sesi geleno. Onna ýanky Olgasarony. Awa. Dowam ediň soň men konuşaýar. Murat gelýänçämi? O. Şol ýanky ýer gözi bilen seredilenne gat ütgeşik bolýar ýer gözi bilen seredende. Ýan gaýdyp geçen adymma. Ine meselen biri özüne bir hususy kärhana açdy. Eýam şonuň öý ýaly görýär şonu, öý ýaly görýär. Täbi erteden akşama çen şoň içinde işleýärmi? Значит, şoň territoriýasyny owdurnaýar. Şoň bagy wagtça içine howlusynyň içine oňarýar da şu idarasynyň içine. Şol açan kärhanasy bar, meselen aýdalyk kafe bolsun, ýa ýene bir zat bolsun, magazyn açan bolsun, kommersiýski, şoň howlusynyň içine owdurnap zat edip gowy edýär da, köp adam öz zat bolan soň. Ine men misal getirýän şu ýerde köp zat hususlaşdyrylýar. Onun benzinzapravka var şu ýerde. Köplenç o benzinzapravkalarda ya hindiler ya araplar şoň ýaly nemeler işleýär. Onun özlerim iki etaj edip salýarlar bolyn aşakysyny, aşaky etaji benzinzapravka, içine magazin edýärler. Hökman içinde produkty hemme zat bar. Gerekmejek näme günnelik näme gerek bolsa edil supermarket ýaly. Hemme zat bar. Piçonusyna çenli bar. Çörek süýt hemme zat bar. Ine öýüň supermarkete gitme üçin daşa gidip bermeliler. Şo benzinzapravka girip alýan süýt gerek bolsun, ýa gatyk gerek bolsun, ene şolar ýaly. Ýöne şolar uzak wagtyny şu iş ýerine geçiren üçin edil ikinji öý ýaly bolýar. Adamlar öýüne gitmesinden ikinji etajiny şolar özüne ýatak jaý edýärler ekenler. Ýatak jaý edip şu ýerde ýatyp durýarlar, ýöne territoriýalarym arasy saklaýarlar. Men diýjek bolýanlarym şol bir hususlaşdyrylanyna yer adama berilenne ene senki alyna näme önürip bilseň önür şu taýdan girdejiňem hökümete sat, puluňy al, islan mukdaryny sat, islan mukdaryny özüň al, tapawdy ýok. Sen ýöne şu taýdan nalog tölemeli. Hökümete sen nalog tölemeli, alýan girdejiňden her ýyl. Ene şu hususlaşdyrylanyna şular ýaly bolýar. Adam
iyi gözü bile seyrediyor. Yine mallarçılık olsun, tapavut yok. Mallarçılığım edir şolar yağlı. Malı seyrediyen, havu seyret malını etini satasın etse sat. Yumunu satasın etse sat. Ne edesin etse şunu sığır olsa süydünü sat. Yerli maloşni zavodlar, vazatlar ve olarla guruluş. Havu ya tavuklanmasa da edir şolar yağlı. Özüne yer alayan, ketege etiyen, näçe 100 sanmy, 1000 sanmy tow alıp şeydip yumurtkasyna çenni guruluşup şeydip hökümet bilen işleşi vermeli. Ýöne bizde näme üçindir şu zatlar asla hiç kim üns veren ok şu zatlara. Ene Serdar üstüne näme goşasyn gelse, wagtymda magalya diýip görkezýär. 10 minut galypdyr diýe. Ene Serdar üstüne näme goşasyn gelse. Indi vatandaşlarçılığın bu yurdumuzun meselesi gatken da biz endi bir diňe çözgüt çol yer suw meselesini yani başka hemme bu doklarynam men pikirimçe hususlaşdyrmaly. Şeýle ýagdaý bolanda yani reforma geçirmeli, sistem anýetmeli. Yurt güllä ösmeli. Näme daşty öwrüňe seyredip göräýmeli. Hususy bolan haýsy döwletlerde hususy yerler bolsun, mallar bolsun, kabilleşmeň uğrunda gidiýänler diňe. Şol bar çözüm şondadyr diňe. Döwletden diňe kömek, halkdan hem diňe işlemek galýada. Hususlaşdyrmaly diňe. Çözüm şoldur. Sağ olun. Öyle taýa biraz goşaýyn bir minut goşaýyn. Şu biz Türkiýede işläp görüşmek men ýakynna bir neme gördüm da bir hususy maşgala bägül östürüp ýetişdirýär-de öz öýüniň maşgalasy bilen. Ony Germaniýa, Amerika, ýene Gollandiýa diýdim näçe ýurtlara eksport edýär. Iň bir elementarny rozo gül. Hususy eýetçiliginde ana şolar. Nähili ösüş bolar. Biziň hem ýurdumyzda şoň ýalak bolsa, esasy aýtjakdaryň hususa vermeli. Şonu ösür. Men bir maşgylany tanýadym. Öz howlusyna parnikde lile güller ösdürip ýetişdirýärdi. Onam äkidip bazara satýardy. Bazara äkidýärdi, ýer bilen daňyla turup ýygyp. Olam bir parniň içinde ýöne gaty bir ullakan parniňem däl howlusynaky öz howlusynyň boşrak ýerine ekenne. Bir beýlesi bir 5-10 metr kenem däl. Ýöne şonu da pahyryjyk şol gülüni ýetişdirip, şoň içine gül ýetişdirip äkidýärdi bazara ýer bilen. Men diýjek bolýan adam, şu gül ýetişdirýän adam şoňa wara köprak yer vermeli. Bir hektar yer ýetişdirsin gülünden nalogyny tölesin halka neme hökümete ol şondan epesli gün görüp bolýar. Heme hökümet alýa o taýdan hemem yer neme diýär? Yer mesulya seredip dursaň. Gülekip al ýerine başga dekip al ýönüm yer mesulya seredip dursaň. Wagtly dökünläp suwlap dursaň. Ýok şol ben sana da vermeýin, özüme de nemetmeýin, ýene ol halka da beren ok, özüme de bilen ok, hökümetiň. Ine yerler nähili ýagdaýa geldi. Ol ähli taraplaryň girdejili ol sen daşary ýurtlara eksport edýär ony. Ama ýene zakatlanmaz kendip paçty 1 hektar 2 hektar ýaljak yer şu taý men diýendim. Şoňa hökümet tarapyndan kömek bolsa bolýar ýöne başga bir azar berip sen näme buny nalogyny tölep alan oň ýalak azar berýän ýok, olary gaýtan kömek edýärler hökümet. Upakovka edip ýürüýte upakovkalarda urada otyr, eksport edip hemme zadyny görkezde açyp anyk bizde de şoň ýaly etmeli. Esasy hususiýetçilige berilmeli, hususa berilmeli. Şo diýen ýa-ni jan sen bilen ýapyşýarlar şonu. Ene dünýäň onlukda men bir gepleşik bir video rolik edip koydum da şu daşty uragymyň baglygyny ýam-ýaşyl bolup oturan otlaryny, güllerini görkezdim da hemem şu guşlaň saýrayan seslerini ýazyrdım, neme dinletdim. Şu ýerde bara daşty uragym ýam-ýaşyl otluk, güllük, baglyk bir kürön neme bolup oturýar da ýok asmanam görünen şu baglyň içine girýän bolan. Ştaýdak baglar ba,
köçen gyrasyndaky. O girýän bagyň içine goýun mara kekler gaşyp içinde tilkiler zatlar. Ondan soň dinläp durýan onu guşlaryň sesi gelýär bir 10 stan tortly guşlar badyr. Her ýyl guşlar bar onu men aýdýan Türkmenistanda. Han şu guşlar ama ýok. Guş bolarmy? Baglan gura otursa baglar ýok bolsa, ol nime bolsa da çap çykýançlara baglara çenni. Gerekdärli çap ýançlara baglarym. Tebi seredilmede baglarym gurýardy. Onun guş nerden bolsun? TV gattam şeýdip ölüp gidip barýar ýoş-ýoş. TV gattagaty bizim territoriýamyzdaky köp haýwanlarym ölendir Türkmenistan. Tebi yer şor bolsa haýwan näme Näme ýemel haýwan? Yerden zat bitmese. Doğrudan men diýenim. Ha, o doğru diýen şu özi ine bir gül östürüp ýetişdirseň ýa-da başga bir ekinleri ekip ýetişdirse özi sağlaşar gider, hemme de adam sağlaşar gider ol. Hemme de düdülşer gider diýen bir her kim özi etmeli işini etip ýörse, her kim özi höwes etýän işini. Misal men gül östüresim gelýän, gül östürüp şoň ýaly her kim nemetse işini özi düşünüp etse, höwes bilen etse, hususy eçiliginde şonu öser gider, sağlaşar gider ol hemmesi. O şol bir baglyk biz çağa wagtymyzda da baglaryň şahalary miwesini götürüp bilmän bara bir nime dip durýarlar da sallanşyp şahalary bara. Ha o. Agramyna sallanşyp miwelerini götürilmän o biramyra nime bardy? Bir arlar köp bolýardy, arlar. Ol arlaram näme üçin gerek? Tozanlandyrma üçin gerek. Tozanlandykça şonça da miwesi köp bolýar, agajyň neme. Miwe köp getirýär. Ana şu zatlaram bir hili men pikirimçe bir hili gidip barýar diýen şu öňkü miweli agaçlarym ýokmy ka diýen häzir. Yok men şumat bir gepleşik taýarlaýan şumat Gollandiýa kiçijik bir ýurt ekeni. Şu mesele bilen bir gepleşik taýarlajak. Çünkü bizim ýurdumyzyň adamlary Gollandiýadan tohum alýarlar, pomidor, hyýar. Şu tohumlary Gollandiýadan alýarlar. Golland tohumlary gowy ösüp ýetişýär, hem köp miwe berýär diýip şonu alýarlar. Näme üçin bizim ýurdumyzda etip bolan şonu men şu hakda entek bir giňişleň tema taýarlap otýan onam çykarar nesip bolsa ýakynna. Başga soň aýtjak zatlar bar bolsa başgalaryň wagtyny alyp oturmaýyn ýa-ni. Bolýa isine goşjak dadyňyz barmy watandaşlar? Ýok bolsa Täze Türkmenistanyň bolýa çareýini nämeňde böldüm. Täze Türkmenistanyň ekip bolsak Allah ýol berse. Şu halkyň elini aýagyny açýan, yer berýänmi, ýa bir firma açýarmy, şoňa ýöne uçypsyjy salga edýän, ýyllar şunçarak töleýän diýen, onuň şu berilen ýeri şol agtyna çoğuluğuna galar ýal etmeli, netip bolsa. Onuň bu daýhan bilýär, onuň pul gelip dur, çağalar nekle bilýär, şoňa näme kömek edilýän bolsa, şu taýda goý jaý tarsyn şo ýerde. Baý eksin, kartoşk eksin, Türkmen milletining töwlemi gaty daýhan, hemme tarapdanam şolaryň pikirim, düşünjem hiç bir milletten tesel, beýik bolmasa. Bir arazyk bir misal getireýin, ýöne dille de özlükçe urla diýsen bolar, özlükçe urlap otyr, Azerbaýjança da urlap otyr, Orsça da urlap otyr. Şo milletlere türkmençe urla diýsen urlap bilen ok. Töwlemi türkmen halky gaty pikirlen, düşünjelem, netip bolsa bu zatlary alyp çykars, Allah ýol berse täze Türkmenistana gurunar. Ene kagada aýtjak badym. Bolýan. Onu vatandaşlar wagtymyzda bu tordy 1 minutdan az galdy diýe. Onu hoşlaşanyň. Eliniz Adıklı gurunlar beğenmek için sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.